Ene-atalaryň içi kyssa, şunda edediler. Ýaman içim kusotupdy kempir. Içiňiz kusotmy hojaýyn? Hazir özüm hemme zady organizować edemen, garaşyň. Oglum. Hä ene? Oglum barmy senem? Hiç çykmysanem komtaňdan. A gel inagda bizer bilenem zalda otur, çaý iç, gülüş bizer bilenem. Ataňam soratypdy nirde bizeriň oglumyz, bizeriň güreşçi pälwanymyz nirde gelmi diýem ýanymyza didi. Etme janym oglum. Gel bizer bilenem otur hoşmy? Hoş az barman ene. Tez gel men yssyk ýagşy çaý demläp goýdum içemiz hemmämiz. Meni sorapsyz dede. Oo, gara kimler geldi. Otur gaýna böre. Men saňa bir zat aýdaýynmy, sen hiç haçan adam bolmyşaň bu bolşuň bilen. Men ne iş etdim? Agzyňy ýap ataň bir dötanda elimiň tersi bilen ýesen azyr eşit bir dötan adam saňa. Men seniň ýaşyňda wagty meniň bara üçde beçem bardy bilesem kanda işitdim men. Semýada bir beçe mende-de kanda edip üçde beçeňiz bolady. Men bir dötan wagty maňa atwet berme. Kyran degen agzyňy ýap dötman ataň bir dötan saňa. Men alty ýaşymda pahanyň maşyny alyp gaçasymdana taksowat edetdim gorduň içinde. A buamyň hiç kaçan maşyny bolmady daže bizeriňem maşynymyz ýok kanday edip taksowa ýetdiňiz siz. Bilemä maşyny ýokdy meşa wapşe wobşim adam boldy baýda tutman. Agzyňy ýap ataň brat dötanda elimiň tersi bilen ýesen azyr Men eşit. ine şu öýi bilesämi kanakan azaplar görüp satyn aldym. Oý buamdan kaldy ýa size. Otem indi buaň kanakan azaplar görüp satyn aldy bu öýi bilesämi. Buamaýam hökmet podarka etdi. Eý çaganyň zaýasy ekeniň şul gümüňi çek şurdan. Gepiňe gep bererdi twaý. Özüňizler çagyrdyňyzlar indiyem kowupsa men düşünemok hiç zada. Bizere gep gaýtarma. Bar gümüňi çek şurdan twaý. Size ikiňizlerem keleňizler gider. Hojaýyn nastroýeniýa kanday normalnymy? Howa öňräk çagyrsaň bolardy erten ýene çagyr erten ýene biçüw Arkaýyn boluň şeýleli. erten ýene bir zat organizować edemem men. Yeah.